عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين، إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى همّا نذن طاعات عبادت لنذي صالح amallarınızı Huday için oturuşuqlarınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize ilun içeriğiniz, dosyarınız, kavmi hişiniz, inatağınız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret saadet gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu farahat edip, vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin ağdı birliğine, dinimiz, dünyamız avatlıkta, içerdaşarlar bilen muhabbette yaşadık inşallah. Gözümüzün nuri, başımızın tacı, rahmetul lil alemin, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 59. yaşında Mekke-i Mükerremen düğüne varıp umre edecek deyip ihram mağlap Hudeybiye diyen yerde 2000 golay sahabaları bilen barip düştü. Geçen heftelerde pek Allah'ın koklumu bile gurrunların bir miktarı geçti. Mekke-i Mükerremen kafirleri Peygamberimize hey sefir iyi verdiler, adam iyi verdiler. Ne deyip gelirliğini bilip Mekke'nin adamları, Mekke-i Mükerremen kafirleri bütün Arap bir gurrunu der ki Muhammed aleyhissalatu vesselam zor bilen giyirdi. Aham Mekke'nin adamları hor oldu deyip şol attan bir utaniyas deyip Peygamberimizi salacak gelden umre etmek için. Hulasa 3 nefer ara düşüpti, 4. nefer ara düşüğü şun kurun şun iyili inşallah. Ama 4. ve ahirki Mekke-i Mükerremen iyi veren adamları Urvah diyen adam, beter bir kohnekar, beter bir zeren, tizuş adammıştı. Başka yurtlara da sefere giden adammış. Necaşi ve Kaysar ve Husro Perviz'in dövründeki servarları ve dövrüki imparatorun padişahlarını gören adammış. Oham ol ahirde aydıptır. Bana da bir fırsat ne olu verseniz, menni bir barıp kaydeyin ki Muhammed aleyhissalatu vesselam ne için gelenini size haber getireyin deyiptir. Urve diyen kafir, Kureyş'in Mekke-i Mükerremen namayendesi iyi verilen adamsı olup kaydıptır.
Ohan Peygamberimizin mübarek huzuruna gelip Hudaybiye'ye gelip gurrun edipdir. Ohan Peygamberimiz önkü gurrunlarını aydıptır. Men fakat umradan çürüyüm geldim. Tavaf edecek. İnhe bir sürü diyeleri getirdik. Damağın çalacak. Malın damağın çalacak. Umramızı bitirip yeni gidecek idimize deyip. Oham Urwa bir kep aydıptır Peygamberimize. Bir kafir, bir zerin, Peygamberin sahabaları, on döwrüne Peygamberimizin döwrüne heýwre ihlas bilen durallaryn görüp, sahabaların hawasyny ýatyrjak bolup, bir kep aydypdyr. Ey Muhammed, ara'ayta law ista'salta qawmaka hal sami'ta bi ahadin min al-arab? Sen Mekke'ye girip qawqulagasın. Mekke'ye girip urşsaň diýipdir. Mekke'nin adamlaryny öldürseň diýipdir. Hi Araplarda atababylyňdy eşitdiňmi diýipdir. Gelip Mekke'nin adamlaryny öldürdüm diýjek bolýaň diýipdir. Wa in takunil ukhra la ara ma'aka wujuhan. Yok sen bir wagt basylsaň da sen ýanynda bir abrayly adam göremek diýipdir. Sen ýanyndaky adamlar emes, ýygyny gaçyk adamlar biler diýipdir. Bir içiň ýakýan bir kepleri Peygamberimiň ýanyna aýdypdyr da. Eger sen Mekke'ni feth etseň, Mekke'nin adamlaryny öldürseň, onu Araplar görürüň eder. Hi atababalarda eşitilen zatda Mekke'ye gelip öldürüp gitdi diýip, yok sen entek basylsaň da ýanyndaky adamlaryň hemmesi ýygyny gaçyk adam bulan üçin bir abrayly adam ýok ki diýipdir. Hazrat Abu Bakr Siddiq keplapdyr. Oskot diýipdir. Näme kan kepleýän sen diýipdir. Bir cemaatyň içinde ýygyny gaçyk adam bolmaz diýipdir. Gatanrak jogabyny aýdypdyr. Oham Urwa on kulak asmany bir gaýda, bihaya, bir ýüzi paçak bolup, ýüzi suwmsuz adam bolansaň, öwrek süýüşip Peygamberimiziň eli bilen mübarek sakalından tutup, mübarek ýüzünden tutup, bir biderek yalandan süýjü gurrunlar aýdýan. Oham Mughayra diýen bir gaýratly sahaba elini kılcalıp aylap duran, ey porsu diýipdir. Çekeliň Rasulullah'ın sakalından ýanyna eltme diýipdir. Akhir yadaka an lihyati Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Üstün an qypdy diýipdir. Dähret sınjaň arasalarynyň belli diýipdir. Rasulullah'ın mübarek sakalyny eliň ýene degirseň, iňe şykylç kelläňden diýipdir. Ýygyňrak түш diýipdir. Onna da innemejek bolup, oham zora galyp, purrulugyndan bir emek kemelip, ýygyny öwürilipdir ýanky Urwa. Öwürilip Mekke'nin adamlaryna bir gurrun aýdypdyr. Şulay diýen gurrunum bütün tarih kitaplarda Peygamberimizden 150 yıl sonra düzülen en deslap Resulullah'ın yaşayışı düzülen Siri İbn Hişam diýeli şonna başı gurrun täşi zamanlı düzülen Resulullah'ın yaşayışına barýança. Hatta Sahihul Buhari'de de başı gurrun. Inni barıp näme gurrun aýdypdyr. Gowqulagasyn. Urwa öwürlip Mekke'ye giripdir. Ey Kureyş diýipdir. Ey Kureyş diýipdir. Wallahi laqad wafadtu alal muluk. Men Najaşi'ni gördüm. Najaşi'nin ýanyna ýykylşyp batan nöwkerlerini gördüm diýipdir. Men Husru Perviz'i gördüm. Ýanynaky nöwçelerini gördüm diýipdir. Men Ruma, Bizans'a gittim. Herakl Kaysar Rum'u gördüm diýipdir. Ýanynaky nöwçelerini gördüm diýipdir. Emma men bir padşah görmedim diýipdir. Ki Muhammed'in ýanynaky aleyhissalatu vesselam sahabalary, ýoldaşlary onu hormat goýuşyny başga padşahlarda görmedim diýipdir. Başga padşahlary o ýanynaky hyzmatkarlaryny gördüm diýipdir. Emma şolaň hiç gaýsynyň hormat goýuşy Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam ýanynaky sahabalarynyň hormat goýuşynyň çemetinden maranak diýipdir. Yani 5 lat gördüm şu sahabalarda diýipdir.
Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadalaka biha wajhahu wa jildahu. Şol Muhammed'in hatta burnun suunu apperenide yere kaçmaka sahabaların birinin ayasına düşüyadiptir. Şonu tutakana yüzüne dersine çalıyadiptir. Teberriklenip diptir. Ağzının suyu, burnun suyu yere kaçıran akla diptir. Men Muhammed'in yanına bir adamları gördüm diptir. Wallahi in tanakhama nukhamatan illa waqa'at fi kaffi raculin minhum. Yanına bir yoldaşları vardı diptir. Yanına bir yoldaşları vardı diptir. Şol Muhammed'in burnunun suyu, ağzının suyu yere kaçan ak diptir. Tüfeste tükürüğü yere kaçmaka sahabenin birinin ayetine düşüyor. Şonun alakını yüzüne dersine innamına çalıya diptir. İkilenci öğrendi adım. Ve idâ emerahum ibtederû emrehu. Bir zat büyürse her kim şonu önçe gidecek deniptir. Her kim şonu önçe gidecek deniptir. Üçüncü ve izâ tevazza'a kâdû yaqtatilûne alâ vazûhi. Dehret kılıp tuğqa gördüm diptir. İnnamından su ligine akyança sahabalı üstünü ölüşük bolya diptir. Her kim şu akan suun innamına çalacak bolup diptir. İnnamından akyan su ligine akyan suyu üstünü ölüşacak bolya diptir. Yani nihayet hümmürlük bolya şol su alıp innamına çalya ve eğer şu el yetmedi de aptalnakin innamından öyle alıp bedenini çalyanı gördüm diptir. Sen ennamına degenleri getirberik dip on elinden alıp ennamına çalya diptir. Dördüncü ve izâ tekelleme hafadû asvâtehum. Şol Muhammed aleyhissalâtu vesselâm keplemeni duranna hümsümlük bolya hiç kim keplana kulağası oturuyor diptir. Beşinci ve mâ yahuddûne ileyhin nazara ta'zîmen lehu. Çüzürüp gözü bilen korkacak yanak bolup Peygamber Muhammed'i gözlemeyeli diptir. Edep bilen, güler yüz bilen yüzün ödde oturuyeli diptir. Men nazarıma diptir. Eğer cin orta düştü bilin hatar düşüyesiz diptir. On yanındaki adamlar gören ortamız diptir. وَقَدْ عُرِدَ عَلَيْكُمْ خِطَّةُ رُشْدٍ فَقْبَلُوهَا كَذَاتِ السِّيرَةِ الْحَلَبِيَّةِ رواه الإمام البخاري في كتاب الشروط. Men size o yola aytdım diptir. Ceng meydanı girilmese gaw diptir. Bir kıskacık ders aydıp üstünden geçeyle. Ey mümin Müslüman doğalla. Akıllan fikirlen köfelin zamanında yaşayan imanlı doğalla. Her kim öz bilininin iyidine düşüp İnsan ruhaniyetini ve nuraniyetini yitiren zamanında yaşayan mümin Müslüman oğullar. Olan muhabbetini gör. Olan Peygamberimize hormatlaşını gör. Edip teberriklenip duruşunu gör. Peygamberimize olarak hey nädir otyňyz diýmändir. Bizleri olsa bu perest hesap bolarsaňyz diýmändir. Bizleri etýän işiňiz amal-ı şerkidir. Müşrik bolarsaňyz beýseňiz diýmändir. Bizleri hurafadatlar etmeň diýmändir. Bizleri gulub etmeň hatdan aşyrmaň diýmändir. Näme ötüşdiripmäňiz diýmändir. Beýseňiz azarsaňyz gumra bolarsaňyz diýmändir. Gülüpçük oturýanmyşdyk arasynda Resulullah jan. Sahabalarynyň şu ýagdaýyny görüp gülüpçük oturýanmyşdyk. Gülüpçük oturýanmyşdyk. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sahih hadis. Sahabaның bir aydan kefi var. Resulullah janın muhabbeti vardı. Şonu okuyup izin alıp gidecek görürüm. Jaa raculun ila Rasulillahi sallallahu aleyhi ve sellem faqala ya Resulallah mata as-sa'a. Bir vaqt sahabalı otiqa bir yerden bir adam musulmanmış gelipdir. Ya Resulallah kıyamet haçan bolýar dipdir. Aham Peygamberimiz aýdypdyr. Wa ma a'datta lis-sa'a. Kıyamet haçanlygy bilen sen näme işiň bar dipdir. Kıyamada näme teýýarladyň şonu görüňe deýille dipdir. Aham ol adam aýdypdyr. Hubbullahi Taala we rasulihi. Men kıyamadyma teýýarlandım.
men yüreğim Allah Ta'ala'nın muhabbetinden dolu ve Resulullah'ın muhabbetinden dolu. Şuna kıyametima alıp baryan dipdir. Peygamberimiz näme dipdir? Fe inneke ma'a men ahbabta. Hadisun sahih. Peygamberimiz aýdypdyr, şo muhabbetin menen gidibe kıyamatda Allah ve Resulü bile de bolarsyň. Kimi gowursaň şoň menen nirsiň dipdir. Kimi gowursaň şoň menen nirsiň dipdir. Peygamberin hadimi Hazreti Enes näme diýär? Fema farihna ba'da'l islami farahan ashadda min qawli an-nabi sallallahu alayhi ve sellem fe inneke ma'a men ahbabta. Biz musulmançylykdan soňra iň begenen zadymyz Peygamberin ýanky kefi dipdir. Musulmançylyga degen ýasipdir. İslam dinini degen ýas, kalbimizde iman madygyny degen ýasipdir. Emma şundan soňra iň biziň degen ýan zadymyz ýanky Peygamberin kefi. Näme diýdi? Kimi gowursaň şoň menen nirsiň diýdi. Biz de Resulullah'ny gowurýas, kıyamatda şonuň menen boljagymyzy anyk bildik diýipdir. Kimi gowursaň şoň menen diýen kefi musulmançylykdan soňra ikinji derece oturan bir hoşluk boldy diýipdir. Resulullah'ın muhabbeti kalbimizde nähilli. Hormat goýuşymyz nähilli. Adyny eşitemizde, ýaşaýyşyny eşitemizde, siratyny eşitemizde, gürrüňlerini eşitemizde. Resulullah'ın gowurýan zadyny gowuramyzda. Resulullah'ın aleyhissalatu vesselam ýokuşwurýan zadyny ýokuşwurmegimizde. Wezifämizdir. Her hal orwe bardy Mekke adamlaryna ay mena Muhammedin ýanyna gen adamlary gördüm agzynyň suwun ýere gaçyran akly diýipdir. Burunnyň suwun ýere gaçyran akly diýipdir. Emma onun ýylynden bolan waqia Peygamberimiz Hudeybiýede وَلَمَّا رَأَى شَبَابُ قُرَيْشَ الطَّامِحُونَ إِلَى حَرْبٍ رَغْمَةَ زُعَمَائِهِمْ فِي الصُّلْحِ. Geçen hefte ýadyňyza düşdi. Mikraz diýen bir adam gelýär, Peygamberimiz näme diýdi? Hey, şular fajir adamdyr diýdi. Şol Mekkede 70-80 näne jowan oglulary üýşürip, şol fajir adam Peygamberimiz aýtmadymy? Hey, şular bir nejis adamdyr diýdi. Şol fajir adam, şol pasyk adam 70-80 nefer jowan oglulary üýşürip giýjäň ýanyna belkim bir fursat bolsun Muhammedi we döwrünek sahabalar gafil giýredip bir tufun öldürsek diýip giýjäň ýaryny gaýdypdyr Hudeybiýe agaşy. فهبطوا من جبل التنعيم ليجدوا منهم غرة. Bir sahabadan ýatyp durarlaryny görse bir neçesini öldüräsek diýip dagdan inip gaýtypdyrlar giýjäň ýaryna. Emma Peygamberimiz mudiriyeti qawi bolan Resulullah jan aleyhissalatu vesselam Muhammed ibn Muslime diýen 30 ýaşyň döwründäki jowan sahabasyny, beter batyr sahabasyny giýjilerde sahabalaryň daşyndan aýlanmadyr. Hiç kim gelip sahabada ýatyka öldürämasyn, degamasyn diýip goýupdyr. Muhammed ibn Muslime bilipdir bir gürrüňler ba döwrekde. Oňam özüniň adamlaryny ýygnap Muhammed ibn Muslime diýen sahaba 80 neferin şodurşygyny öldürmän, wurmanjyk hemmesiniň ellerini daňyp çyk Resulullah janyň ýanyna getiripdir. Gafil giýre diýip gymyllasaň öldürerini. Bir rivayette bir gaçypdyr diýen rivayetde her hal şolary Resulullah janyň mübarek huzuryna getiripdir. Walakinna an-nabiyyal Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem atlaqahum ve afa anhum ragbatan fis-sulh. Sulh etjek bolup umretmäge gelelligini sabit etjek bolup uruşdan çirim gelmedigini sabit etjek bolup hemmelerini azat etip goýardyr. Oğran Mekke aşyn gidiberin diýipdir. Azat etmäňiz diýipdir. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam öz ýanyndan pikirlenipdir. Men öz sahabalarymyň birini inne Mekke-i Mükerreme'ye iýerjek diýip gowlasym. Haraş diýen bir sahaba varmış. Peygamberimiz şonu çağırıpdyr. Ey Haraş, olara adamlaryny iýerdiler. Men adam iýerjek sahabalarymdan
Seni maslahat bilýän, sen Mekke-i Mukarremek bar, şol kafirlaň başlaryna aýyp, bir fakat umradan çürüm geldik. Qıtal üçin, uruş üçin, jeň üçin, savaş üçin gelemizak dip, sen bir tarapdan namaýanda bol, bir iýberen adamyz bolla bar sen dipdir. فلما دخل خراش مكة المكرمة عقرت به قريش وأرادوا قتله فمنعهم الأحابيش. Yankı Kharaş radıyallahu anh Mekke-i Mukarreme giýilinde mun diýesini yaralap, bıçak bilen, gama bilen diýesini yaralap, özüni öldürjek bolupdyrlar. Aham bir topar Mekkeň döwründäki kafirler Qurayşa ijada bermeýändirler, öldürtmeýändirler. Aham Kharaşyň özüni horlap, Mekkeden gowup göberdirler Peýgamberimize garşy. Aham Kharaş öwrülip Resulullah janyň ýanyna gelip diýäni şeýitdiler, meni öldürjek boldylar, emma döwründäki adamlar, Qurayşyň döwründäki taýfan adamlary öldürtmediler diýipdir. Aham Peýgamberimiz aleyhissalatu vesselam ýene bir pikirlenipdir. Ýöne bir gysgaçyk bir ders inşallah işdämin uzakrak gurrun edmeli bolýas. Ey cemaat, ey musulman dogallar, umradan çyryň bolup duran kynçylyk karşı. Ne kadar bular bir ibadattan çyryň kızgınlıklary varmışdy. Ne kadar ibadati yerine yetirmäge gerimromişdikler. Ne kadar canı bilenmişdikler. Şumahal ilgini gözlep görün, dünýesinden çyryň ne kadar kızgınlyk bolýar, adadyk peýdasyndan çyryň uykusyndan galýar, adadyk dünýeden çyryň ne kadar zähmetler çekýär, horluklar çekýär. Ol sahabalar dinden çyryň şijiremişdikler. İmanından çyryň şijiremişdikler. Ibadatdan çyryň şijiremişdikler. Nagat ibadatdan çyryň gaýym milletmişdikler. Nagat Hudaý Taala häzir farz etmedik zady haşy. Umru diýerleri Hudaýyň bir farz edip buyuran zady däl. Edip bilen gaýym durşularyny ibadat yerine yetirjek bolup bir kafirin arasyna bir sahabany beripdi Rasulullah jan. Onu horlap göberdirler. Peýgamberimiz näme etipdirini maslahatlaşyp gaýta ýene birini berjekdir. Himmete bak, gaýrata bak. Bir ibadatdan çyryň Hudaýda buyurmandyr, farz etmändir. Ay bolmady da bäfit bolun Allahu ekber dip ýygyny öwürlämäli da, öwürlän akla. Beyin rahati ibadatyn batyl eden aklar, beyin rahati ýygyna gaýdan aklar. فأراد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرسل سفيرا آخر. Başka birini iyi verecektir Resulullah can. Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh'a maslahatlaşıptır. Yeni birini iyi verseptiktir. Hazreti Ömer el-Faruk radıyallahu anh aydıptır. İn ahbabte ya Resulallah dakhaltu aleyhim. Walakin adulluka ya Resulallah ala raculin a'azza ve aksara aşireten ve emna. Ya Resulallah, maňa gitdiysen gideýin diýipdir. Ýöne menden taýfaty kärräk, menden awryrak şu barada, menden daýawrak baranna kefin gulak asyljak adam men nazaryma Hazreti Osman gaw diýipdir. Sen maslahat bolsa şonu iyi berseň nähilli ya Resulallah diýipdir. Peýgamberimiz gaw maslahat diýipdir. Osmany bereýil diýipdir. Aham Hazreti Osman Affan Hulafai Raşidinin üçüncüsü şonu çağırıptır. Aham Resulullah can aydıptır. Ya Osman, ilhab ila Qurayş fe akhbirhum anna lam na'ti li qitali ahad. Yan Kharaşy öldürecek bir göberdiler. Şon iydi abi. Osman'ın başına näme düşüw belli däl ha. Yani Resulullah can Hazreti Osman'a bir gurrunları aydmaly bolýar. Yani sen git iyidimde men ba, o dualam ba, o arkan Allah diýmeli bolýar. Yani sana da dega atala men bararım diýmeli bolýar. Ey Osman, sen ne bar Qurayşa diýipdir. O şolara aýyp, biz jeň üçin gelemizak, umratma üçin geldik diýip.
Ve innema ci'na ummaran. Bil faqat ziyarattan çürüyüm geldik. Beytullah'a, Beytül Haram'a tavaf edecek, mallarımızın damağını çalacak, saçımız sıyıracak, gidecek de ne ham deyip, şunu aytsen deyiptir. فخرج عثمان رضي الله عنه حتى أتى قريبا من مكة المكرمة. Hazreti Osman baş üstüne deyip uğra verdir. Mutlaka canını ortaya koyup uğramalı veliye ha. Mutlaka. Beni öldürürlü deyip uğramalı veliye. Aham Mekke'ye mükerreme gaşin Hazreti Osman uğrattır. Umre eda etme için ha. Bir sünnet bitirmeden için sünnet kısel divaydı ma yönü farz değil, vacip de değil. Hazreti Osman uğrattı. Mekke'ye yetmeke kan Kureyş oturanmıştık. Yönü ulukan başları içinde yokmuş. Ey Osman yine geliyen deyiptirler. Hazreti Osman sayrattır. Meni Resulullah iyi verdi. Yed'ukum ilallahi azze ve celle ve ilal İslam tadkhuluna fi'd dini kaffah. Meni Resulullah size iyi verdi. Siz Allah'a ve Allah'ın Resulüne ve dinine sizi çağıryan deyiptir. Siz eğer innemeseniz de Resulullah'ı horlasanız da Huday dinini kaldıracaktır. Resulullah izzet verecektir. İyidini versene anay. Ve ukhra takuffuna ve yali hâzâ minhu gayrukum. Hiyal etmeyin deyiptir. Fikrinize daha gelamasın. Muhammed'i kovanınız bilen başka millet innemer mi kadip. Muht nığmatı elin verdiğiniz olur deyiptir. Qayta okuyayım. Ve ukhra takuffuna ve yali minhu hâzâ gayrukum. Yani kovanınız bilenne, Mekke salcakka deyip duranınız bilenne, sizden başka kişiye olur ha. Muhammed Peygamber deyiptir. Aleyhissalatu vesselam. Sizden başka kişiye olur deyiptir. Nığmat elinizden gideni olur deyiptir. İnnel harbe kad nehakathum. Canatacak, ölüşecek deyip dargadınız ki siz deyiptir. Ulukan batırlığınız, ulukan yaşullığınız, yalandan cenetecek deyip helak bol küttele deyiptir. Näme dol urşak deyip baňyz. Dol savaş gerek deyip baňyz. Aham olar aýdypdyr, bu wurduňlar odaly eşitdik öwürliýdiňe. Oşa Muhammed'e de aýt, biziň üstümizde zor bilen giramaz deyip aýdaga deyipdirler. Aham Hazreti Osman şo kef eşdenne kafirliň içinde bir turakana ey Osman deyipdir. Olan kefini kulak asma deyipdir. Ol Hazreti Ömer'in beren maslahaty orta düşüp barýar. Yer deyipdir. Men ödüm deyipdir. Sen öldürecek bolsala men üstümden geçmeli deyipdir. Sen be her hal bir haber getirdin. Yer Kureyş'in ulukan başlıkları da eşittir şikefi deyipdir. Muhammed'in evine tutuyup Mekke'yi mükerremen şu vakt kafirlerin başlarına Resulullah'ın haberini yetirmeliyip iyi veripdir. Alıp gidipdir yanından. Yeke öylerine varıptır. Üstülerine varıptır. Hazreti Osman men Resulullah'a iyi verdi. Biz fakat umradan çürüyüm geldik. Ziyaretimiz dedik gidecek deyip. Hemmesi aydiptirler. İnne Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem la yadkhuluha abadan aleyna. Bizim üstümüzde Mekke girer mi kadimesin salmayak deyiptirler. Aham Hazreti Osman radıyallahu anh başka bir mesuliyetleri var. Şoňa çörňeşe häzir oňa girmäýli. Yankı dersi bir kamilläýliň. Nämeden çürüýümşi? Sünnet bilen umrany ada etmeden çürüýüm. Ne kadar sefirler arada gelipdi. Ölüm urş bolajak bolýardy. Ayaşy ýagdaýlary, hususan jawan dost, gowkulagat, şi işleri 3-4 gün, 5-6 gün öýle gözleşipdi ha Medine'de. 2000'e golay sahaba var. Eğer hele yoğlan uşaklar gözleşipdi ha bilary. Basımrat ýygyna gaýtmaly ha bile umre edip. Näme bolýan? Mobil we mağaralarına. Telefon mami. Nädir habarlaşmaly bula? Aya bikarlykdan şi işler etip behlemi. Mekke'nin daşynda aýlanyp durup, wagty geçirjek bolup gelip behlemi. Wagt koşydan çürüm geçip behlemi, gelip behlemi. Yok, bir ibadeti yerine yetirjek bolup.
bir sünneti yerine getirecek bol. Yani bilip dirle şoň içinde Allah Taala'nın rizaýaty bar. Yani şu sogabın içinde insanın nuraniyeti var. Yani şu sogabın içinde insanın dünya ve ahir saadeti var. İnsanın şerafeti ve kerameti var. İnsanın hurmeti var. İbadet bilen insanın insaniyetliği yüze çıkıyor. İbadet bilen insan hayvandan saylanıyor ve farkı boluyor. Şonu yerine getirecek boluvatıyla. Özümüz pikretip göreydim. Farz namazımızdan çürüyüm näme ýagdaýymyz bar? Kazaň nähilli? 5 wagt namaz Allah Taala'nın farz eden zady. Bizim boynumuzda borç eden zady. Anın ýan bolsaňyz okuýun diýen zady. Kazaň bar bolsa güýmenme wagtynda başla, şuň başla. Bular görüň, be azizleri, sünneti bitirjek bolup näme kynçylygy düşýär. Kazaň bir rahmeti ýok ki. Hudaýyň buyuran zady ki, başlap dursaň bir heftäçilik galyýa. Yine başlap dursaň yine galypdyr. Yine başla. Ay yine galyýa diýip goýma. Yine başla. Yine galsa yine başla. Yine galsa yine başla. Yine galsa yine başla. Ter dünýeden geçýänçä. Ay men başlanym menen galyýa diýip şeytany meňdeşe allanma. Ibadatyny ýerine getirdi. Dünýäni kızgın tutmagyn, işin gör, bikar yatmagyn, mahduňuly unutmagyn, gidejeksen. Dünýä güýmenip, filme güýmenip, mahwara güýmenip, ay bulim haste, ay bulim ýaltantun, ay şoňa okyp bolanak, arada gelse başlaryn, tätilat gelse başlaryn, ömür bir geçip gide gamaýdyň. Bir günden maşla, güne bir günün kadasyny al, güne 2 günün kadasyny al, guşluk al, ölüden soňra al, ýasydan soňra al, ýatjak bolanda al. Be her hal gally ýene başla. Ondan soňra hem wajibler, ondan soňra hem Rasulullah'ın sünnetleri, ondan soňra hem sogaplar. Kur'an-ı Kerim hatmetdiňmi? Ýok, kelase gelýän galyýa. Galy ýene gel. Ýene galsa ýene gel. Ta hatmet. Hatmetdiňmi? Güne yarım para oky, güne bir para oky, güne bir sefe oky. Kur'an-ı Kerim'iň taşyndan aýlandyr. Kur'an-ı Kerim bernamaňdan aýyrma. Bir bendeleri gördi. Bir umrany bitirjek diýip, ölüm bolajak. Ölüş bolajak. Ýakalaşajak bolup galyp Näjirip ölümüň üstüne Rasulullah zan gowurýan sahabaty Hazrat Osmany berdi. Bar sen şolara habar ýetir diýip umrany bitirjek bolup, sünneti bitirjek bolup, Hudaý farz eden zady da dälşi. Nägadar ibadatyň ähemmiýeti bar, nägadar ibadatyň muhimligi bar. Haram zatymyz bolsa keşeýliň. Hudaýyň ijady bermedik zadyna mubtala bolamasa keşeýliň. Bu onu jobran edeýliň, şoň beraberne meňdeş bir gowy iş etmek bilen. Her bir güne odal hamana dine zererli iş etipdir da bir adam şoň jobran etjek bolsa inni dine bir peýdaly bir iş etmeli. Odal halky namazdan alqalypdyr, şoň ýujak bolsa inni halky namaza teşwik etmeli. Odal halky dinden klaslardan şizire oturşuklardan alqalanmalsa şoň tawbasa inni halky teşwik etmeli. Hazreti Vahşiň görüň kimi öldürdi? Hamzany öldürdü. Men şu günahym ýuwulmadan çüreyim. Bir nejis adamdy öldürermen diýip Musayleme diýen bir nejis adamdy öldürtdirdi. Musaylemetul Kazzab men peýgamber diýen adammışdyk. Vahşi şonu öldürşipdirdi. Şu Hamzany öldürenmen günahy ýuwulsyn diýip şoň beraberine meňdeş togap işde ederin diýipdir. Cubranyň pikirine bol. Dinin pikirine bol, nurun pikirine bol, öz ruhaniyetin pikirine bol, öz şerafatin, Allah Taala'nın ýanyna izzetin we keramatin pikirine bol. Ibadat diýäniň insana nurdur, ibadat diýäniň insana rahatlykdyr, insana ýeňillikdir, dünýesine, kabryny we kıyamatyna. Näjire jowan oglanlar gelip gözünden ýaş akdyryp ağlapdy, bu näme ağlaýan diýende ahuncan meselen aradadan önçek, arada aylarda namaz okuyadım. Ay diyen kefini gözde namaz okuyadım. Yenleyip gidip bedim. Keyif edip yaşap bedim. Asmanına gidip birin yana keyif edip uçup gidip bedim. Emme namaz etberenim meri. İnnam canımdan bir zatlı asılışıpdu. Meni basıpdu. Men bir yenillikten ayrılım. Karanqılığa düşüp zindigimde lezzet yok deyip aydılyan gurrun değil mi mekelişe?
Namaz okuyan oğlan bir fikir görsün, bir namaz etberini, ne dünya şuna qarankırıya, şol hiyalat değil, şol bir hakikat şol. Şol bir hakikattan da anırraqda, haqırraq görürün şol. Persebuk davet ve hebala konet, son gelalut şot gerani ha konet. Kuş diyenin qanatında hiç de yapışık değil olsa, qanatı salım olsa, asmana qaşı uçu verir. Ama qanatından bir zat asılsa, uçuşuk olsa başarmaz. Hiç yukarı gitip bilmez. Yukarı gitse de yine yere kaçar. İnsanın ruhaniyette, müdam asmalarda irtibatta bolmalıdır. Hakıl vurrun, iman vurrun, din vurrun, aydılı oti, kadrini bilsen utarsın. İnsanın ruhaniyette müdam asmalarla bilen irtibatta olup durmalı. Emma günah, emma haram, emma ibadet etbermek şuna asıl ye, sen iyi vermeye. Bir filmin başında, kompüterin başında, bir bidirik gülüşmenin başında bunu zınnan edip, dünyasından etberip, dünyasından saklap, ahırda kabrının içine etber koyan zattır. Emma ibadet duruşuna nurdur. İbadet gönülmektir. Hudayın huzuruna durup da Allah Teala'nın buyruğunu yetirmek, ibadet hala bedeni ibadet bolsun, hala mali ibadet bolsun. Zekat bolsun, garibin hakkı, doğuncunun hakkı, yerine yetir. Hukku etme. Kaçılga tapma, yerine yetir. Näme dip beyle, näme beyle dip günün güymeme. Şu insanlardan ders alayın, şu şiir mertlerden ders alayın. Ne kadar ibadetlerini umrani yerine yetirecek bolup, cinler turacak bolup Emma Resulullah can onu edip bilen, hormat bilen, Mekke'nin hormatını saklap, Haram-ı Mekke'nin hormatını saklap, ölüşü eltmeyecek bolup, sefirler eltip, Hazreti Osman'ı eltip, bar düşündürsene, bar Aysana, bir ölüşü için gelimiz aklip, ne kadar fikirler ediyorti, ne kadar hakıllar ediyorti Resulullah can sallallahu aleyhi ve sellem adada halkı. Canımız kurban olsun Resulullah canı. İnhe ibadetten şeyin bolup duranlar. Sahabalar da yanına keplemeli edip bilci otuyla. Ya Resulullah näme boldy? Bir umre diýip gaýtdyk. Bir ýaňa belli bolmady da ya gaýdy ya gireýle. Eger diýen hakly bir kefi. Gözleşip durdu Resulullah janyň agdyny. Bir näme boldy umre diýip gaýdanymyz? Diýen hakly. Resulullah janyň hyjalaty goýan hakly. Utandyran hakly. Oğlum uşaklarda gözleşip otyp Medine'de. Onlardan haber hatir de yok, onlardan bulardan haber hatir yok. Duruşuna ders alacak adama. Ders almayacak, bıraktır ehemmiyet vermeyeninki de geçip gider, alacağınki de geçip gider. O her kimde öyle peğeline uğradı, tafık diyence dünyadır bey. فَلَمَّا فَرَغَ Osman radıyallahu anh min tebliğir risale. O hem Hazreti Osman, Resulullah canın buyruğunu bitirip olanından sonra, hiç kim kefini kulak asmadı da, bana aydıptırla, ey Osman, hala Kabe tavaf edecek bolsan adat deyiptirle. Sana icazı veriyaz tavaf edağa deyiptirle. Sana ursat tavaf edağa deyiptirle. Hazreti Osman näme deyiptir. Ma kuntu li afal hatta yatufa bihi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah canına tavaf etmesi Kabe'nin düğünü barar mı kâmen deyiptir. Resulullah gel tavaf etmese Kabe'nin düğünü barar mı kâmen niptir? Edip koyuşlarını ver. Din, Huday, Peygamber näme diýerligini magzyna düşünen insanlar bilir. Gabygyna saklanmanyrlar. Maňzyna giren adamlar bilir. O sahabanyň arasynda da gurrun bolupdyr. Ya Resulullah, Osman tavaf edip keyf etip birindir diýip. Resulullah jan näme diýipdir sahabalaryna? Ma azunnuhu tafa bil beyt. Men Osman'ı tanıyışıma göre tavaf edin nedir diyen ne şonu niptir. Yönü öyle aralarını gurrun olupdur da. Hazreti Osman'a tavaf etmeni du. Beyledir Resulullah can sahabalarının gurrun olupdur. Tavaf edip keyif etip verenler deyip. Resulullah can aydıptır. Ma azunnuhu tafa bil beyti. Velev mekede kada ve kada seneten ma tafa hatta atufa. Men Osman'ı tanıyışımdan 100 yıl kalsa da şatada tavaf etmer. Men ümsek tavaf etmesem deyiptir. Men aşeyle tanıyan Osman'ı deyiptir. Näçe yıllarca kalsa da men tavaf etmesem tavaf etmer deyip tanıyan deyiptir. Hazreti Osman tavaf edecek deyiptir. Kabe'nin düğüne varacak deyiptir. Evvel Resulullah can geçer, men de iğne çık giderim deyiptir.
Berekallah. Radiyallahu an. Gayratı var, edebi var. Geçip bariyas dayanı üstünden. Oham Resulullah can Hazreti Osman'a odal aydıptır. Mekke'ye varsan ol iyi verilmeyen yatan bir neçe garip sahabalar baha hadir de Mekke'de. Şolara da men taraftan salam getir. Hudeybiye'de düğünümüzde düğünleyip haber verdiktir. Oham Hazreti Osman şol Mekke'de yatan, zecrin eteğinde yatan, Medine uğrudulman, esir edilip saklanan sahabaların yağlarına barıp Resulullah canın salamını getirip ay düýbe geldi. Resulullah salam aýtdy. İnşallah basınlıkta Mekke'de fetih bolar. Gözdeşiverin diýip boşlukda aýtýandypdyr Hazreti Osman. Olar da aýdypdyrlar. Resulullah'a bir tarapdan salam aýtdy. Resulullah'a bir tarapdan salam aýt. Umidimiz kan nipdir. Mekke'nin içindeki iciz zınnanına yatan musulmanlar. Hudaýdan umidimiz kan nipdirler. Ol Allah Taala ike Muhammed Peygamberi Mekke'nin düýbünni gondurdy, Mekke'de de gondurar inşallah diýip bir tarafa aýt, bille umidimiz känlipdirler. Aham şu ýylyň içinde 3 gün 4 gün şu taada Mekke-i Mükerreme'de gally. 3 gün merde Resulullah'dan gözdeşiwati Osman'dan haber gelmeli. 3 gün kän atdyr ha. Oham Peygamberimize haber gelipdir, Osman'ı öldürdüler deyip. Resulullah can doğrunu anamtır. Öldürülenek daha yoksa, haberleri gelipdir, Osman'ı öldürdüler. Näme 3 gün mülü kän zatda. Resulullah can katı narahat bolupdur. Katı kahari gelipdir. Yuqori qalaqan aleyye bin nas dipdir. Ey sahabalarım, üýüşün hemmäňiz dipdir. Oham zarçısına aýdypdyr, qyýgry hemmesini ýüşür dipdir. Hemme sahabalar ýüşüpdir. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Habar geldi, Osman öldürüldü diýip beýet etmelipdir. Ýeke men sag elimden tutup elimden tutarsyňyz diýipdir. İmmel feth we immel qatl. Hemmemiz sol Mekke'ye girmelipdir. Ya Mekke feth bolar ya hemmemiz öldürülür diýipdir. Hemmeniz bana boyun verin deyiptir, bir nefer iyidine kaçmellerden deyiptir. İmmel feth ve immel şehade. Yeke önüne oturduk, beyet ettir Resulullah can. Kol verip kol alttır şeyde. Ki biz ya ölmeli ya Mekke'ni fethetmeli. Ya öldürülmeli ya Mekke'ni fethetmeli. Ya şehit bulmalı ya Mekke'ni açmalı deyip. Aham yeke beyet verdir. Aham ahirinde hemmesi tamam olandan sonra Hazreti Osman yok da sağıllığı kaldırıptır. Osman'a yok deyiptir. Yani men sağılım şon tarafından namayende deyiptir. İne bir de men elim Osman'ın tarafından öldüm beyet etyen deyiptir. Cay hali bolmasın deyiptir. Yerini doldurdum deyiptir. Hadi yan Osman, bunun Osman'ın tarafından beyet veryen deyiptir. Ölmek olumdan tutyan Hazreti Osman'ın tarafından olsun deyiptir. Koç yiğidin adı çıkmaz, devletin malı bolmasa, endişeli iş bitirmez, meydanlı değerli olmasa, berekallah mahtun ulişan. Yani oturan yerinde falan etmeli bilin, iş bitmez, meydanlı değerli olmalı. Merde amallı olmalı, ortağa girmeli. İmanına kaim olmalı, edebine kaim olmalı. Amel-i salihine kaim olmalı. Mehabbetine kaim olmalı. Endişeli iş bitirmez meydanına değerli olmasa. Konmak täze ýurde ýaxşy, haly düşük törde ýaxşy. Ol ýigitli görde ýaxşy, başy gowgaly bolmasa diýe maktun ulýşan. Ajyp aýtypdyr ha. Ol ýigitli görde ýaxşy, başy gowgaly bolmasa, din, diýanat, ilgun, bidatlar bilmeýän adam, bidatlar bilmeýän ýigit öleni gowky diýipdir. Konmak täze ýurde ýaxşy, haly düşük törde ýaxşy, düýpde ýaxşy diýdigi. Ol ýigitli görde ýaxşy, başy gowgaly bolmasa. Resulullah can sahabalar bilen beyet alıptır. O ham ayet iniptir Kur'an-ı Kerim. Ayeti alıp okuyorun, tercümesini aydarın birime giyeceğe alıp var ya. Emme bir münafık bilen içinde beyet etmeyenler, inşallah onu inniki hefte görürün eder. Hadir yana ayet iniptir. Göreyle ayet manasını. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. إن
إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سورة فتح 26 para 10 ayet. Huday näme diýipdir? Allah Taala ayet diýipdir. Sahabalar qul Resulullah'ın elinden tuttular. Näme diýdiler? Biz ya ölür ya Mekke'ni açar diýip. Yeke geçirtdirdi. Huday näme diýär? İnnellezîne yubâyi'ûneke. Ey Muhammed Peygamber, sen elinden tutmadılamy, bey'et berdiler. İnnemâ yubâyi'ûnallah. Sena men tarapdan namaýanda bolupdyň, eynihi Hudaý bilen bey'et eden adamşylar diýipdir. İnnellezîne yubâyi'ûneke. Sana kol verip elinden tutup wa'de berdiler. İnnemâ yubâyi'ûnallah. Hudaý bilen wa'deleşdirýär adamlar diýipdir. İdinden ayet diýipdir. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. Allah'ın kelamı. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك. Ey Resulullah, sen elinden tutup ya ölür ya Mekke'ni açar diýdiler. Şolardan men razı boldum ayda şolara diýipdir. Resulullah janna aýdypdyr. Hemmäňiz gönje jenneti diýipdir. Bir jenefer gally beýet etmäni, on inşallah inniki hafta Hudaý köklediginden hyzmatyny beýetdiler. Allah Taala iman abyrydan aýyrmasyn inşallah. Gijada gal 5-10 naga gijalyk Hudaý izzetini artdyrsın. Dermanlar bu gurrunlardan çürüm birime gijaga almakta. Mescidin içinde Resulullah'ın gurrun kamil olmadan çürüm. Allah Taala kalplarınızı, yüzü gözlerinizi nuru imandan doletsin inşallah. Allah Taala yurdumuz parahat edip, vatanımız emniyet bolup, ulamalarımız ve milletimizin agdy birligine serbulent yaşaýlyň inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Sure-i Felaq ve Nas boş okuyaýyn, ilun vatanymyza dua ederiz inşallah. Okuýberin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. Piraga ilahi amin. Kabuldur inşallah. Bir neçe hatmi Kur'an-ı Kerimler, hatmi tehliller de var. İlahi amin. Resulullah can, Hulefai Raşidin, Hasan can, Hüseyin can, evladı Resulullah can, Ebu Hanife, tamam evliya ulamalan, o torolun umidvarlarının ruhuna bahşetmeliktirler. Amin ya ilahel alamin. İlahi amin. Parahatçılık bolsun, agzybirlik bolsun. Mescid medreselerimiz ýörüp dursun, emniyet bolsun. İlahi amin. Amin can Hudaý. Kabuldur inşallah. Hudaý Taala'dan gaty umydymyz kähändir. Eller boş gaýtarmaz inşallah. Rahmetli ýagylary da dua edýär. Amin ya mujib. Amin ya Allah. Bi rahmetka ya merrah. Maşallah. Barakallah. Rabbika rabbil izzati amma yasifun. Selamlar al murselin.